Türkmenistan'ın çägini 20 mündüň dowamyna aýrylyp çykyp bilýän awtolog, haýsy awtolog. Hemmeňize salam. Like basmagy, podpis etmegi ýadyňyzdan çykarmaň. Siz bu zatlary edýänçäňiz, men size bul awtomobil barada aýdyp bereň. Tilligi 3000 km/sagada barýan awtolog barada görürüň edýär. Çağalaryňyzy we jigleňizi ýanyňyza çağıryn. Bul aýdylýan awtolog kim barada? Bul aýdylýan awtolog 1794 ýaşyndaky Aýaz Dawanyň Zadyly paýtuny baradaky maglumat. Gelin onda Aýaz Dawanyň Zadyly paýtunyň nädip döreýüşi baradaky taryha gedilenje deliň çağalar ramenlaryňyzy dakynyň. 230-njy ýyl Demirgaryk 230-njy ýyl Demirgaryk Polius Laplandia welaýaty. Şol welaýatda ogadan ören ogadan welaýat ýylyň 4 pasyna gar tepelep duran. Garlar biýliňden worup çağalar we elifler bilelikde oýnap gar adam ullokan gar adamlaryny ýasaýan bir ogadan welaýat. Bu ýerde näme ba? Elbetde jadyly ögüşgün we daglaryň ýokartyndaky görünýän jadyly ögüşgünler. Şol jadyly ögüşgünler 1000 ýyldan bir gezek jadyly köle degen eken. 1000 ýyldan bir gezek jadyly köle degen wagtynda şol köleň düýbünde jadyly bir buğ demele gelýär. Elbetde bul buğdy Aýaz Dawanyň buýrugy bilen Aýaz Dawanyň kömekçi elifleri şol buğdy alýarlar. Bul buğ nähilek bolýar. Demirden has berk buğdy bolan elbetde ýelekdenem has ýeňil. Araz elifler bul buğdy alýar we 10 ýyllaryň dowamyna şol buğdan Aýaz Dawanyň jadyly paýtuny ýasaýarlar. Ne paýtun arada maglumatlar bereýin. Paýtunyň garda taýmak üçin aýajaklary, bul aýajaklar jadyly buğd we demirgazyk kümüşünden garlyp ýasalan aýaklar. Bul aýaklar rezinden has ýumşak. Elbetde demirden has berk bolupdyr. Elbetde dağın çünkünü istenlik yerde jaýyň uçaklaryny duran wagtynda dogry rahatlygy saklap, paýtunyň deňarlymlygyny saklap bilmek üçin ýasalan aýajaklar. Inni paýtunyň amortizatory. Jadyly paýtunda näme üçin amortizator bolmasyn? Bul amortizator ýörüýte test edilen jadyly buğdan we demirgazyk kümüşünden ýasalan amortizator 500 metrden ýokary oklanyp test edilýär. Şul testde yere ören ýumşak ýagdaýda düşüp bilýär. Bul amortizator näme üçin? Biziň jaýlamyzyň ýokarysynda, biziň akylly çağalarymyza, enatasyny diňleýän çağalarymyza sowgat getirenне Aýaz Dawanyň paýtunyň sesini jaýa bildirmez ýaly sarsany eşdilmez ýaly ören ýumşak gonuşy ýasap berýän amortizatorlar. Inni Aýaz Dawanyň paýtunyna bary ýogy 3 tanjak görkezji bar. Bu görkezjiler nähili görkezjiler? Biri wagty görkezýär Aýaz Dawa üçin, biri howanyň temperaturasyny görkezýär. Beýlekisi bolsa, haýsy ýurtda häzirki wagtda giýje düşenini görkezýän 3 sany görkezji bolupdyr. Aýaz Dawanyň paýtuny bary ýogy birje knopka bilen işleýär. Rolam ýok, gaz we tormozum ýok. Sebäbi bul paýtun jadyly Aýaz Dawa minýär we şol start knopka basanna jadyly paýtunyň özi haýsy ýerde akylly çağalaryň Aýaz Dawanyň sowgadyna garaşýanlygyny özi bilýär we şol ýerk barýar. Aýaz Dawanyň ýyşy näme? Haýsy akylly çağa nähili sowgat arzu eden bolsa, şol arzuwnaky sowgatlary bagajdan alyp çağalara taýarlap goýmak şol ýere ýetýänçä. Tilligi 3000 km sagatda 3000 km tyllyk bilen hereket edip bilýän Aýaz Dawanyň jadyly paýtuny Digital diýmeli, bul jadyly paýtunyň güýji 9 sany jadyly suwgunyň demirgazyk suwgunlarynyň güýji bilen işleýär. Biziň awtologlarymyz näme? 300 at güýji, 500 at güýji diýip ölçülýän bolsa, elbetde Aýaz Dawanyň jadyly paýtuny bolsa 9 sany jadyly suwgunyň güýji bilen ölçülýär. Indi men size bul jadyly suwgunlar barada maglumat bereýin. Iň birinji durýan gyzylja burnu bolan, bunu aýtmaýyn. Şul suwgun barada wideoň soňunda sizlere sorag berjek. Şo sorag dogry jogap bermäni başarana 10 sany adama sowgadymyzam taýar. Ikinji we üçünji suwgunlar. Birinji suwgunyň ýygyna duran, ikinji we üçünji suwgunlar bular
Motorun tiyligini ne iň güýçli sugunlar, öňdäki sugunun arkasynda duran iki sany sugunlar 3000 km/saat tiýlik bilen hereket etdirýän iki sany daýog sugun. Çeşik däller daýogdur. Bularyň atlary Dasher we Dancer. 4-nji we 5-nji sugunlar, 4-nji 5-nji sugunlar näme wezipany ýerine ýetirýär? Aýazawa üçeklere baryp gonany, inni küçege çenni uçmak üçin birinji böküşi Ayazawanyň paýtuny bökdirýän iki sany sugunlar. Bularyň ady Prancer we Vixen. Gara şapamy megatdan çykartyrym. Prancer we Vixen näme diýär? Ayazawanyň paýtuny we ähli sugunlary bökdirip bilýän güýji bar. 6-njy we 7-nji sugun Comet we Cupid. Bular näme diýär? Bular ähli sugunlara çydamlyk berýär. Çağalaryň garaşy oturan arzulary, çağalaryň ýüregindäki islegleri, enatasynyň diýenine diýen çağalaryň isleglerini ýerde goýmalyk üçin ähli sugunlara güýç paýlaýar. Garaz bular çydamlygy görkezýär. Ondan soň 8-nji we 9-njy iň soňky sugunlar näme wezipany ýerine ýetirýär? Bularyň ady Donner we Blitzman. Donner we Blitzman näme wezipany ýerine ýetirýär diýsek, bular deňarymly saklaýar. Ähli paýtuny Ayazawanyň jadaly paýtuny hemde öňündäki sugunlary deňaramlykda saklamak uly tyýlyklardaky barýan jadaly paýtunyň ýygynyňky goşlar çağıran sowatlary gaçma diýäli deňaramlyk saklaýar. Nähilek şertlerde bolsa bolubersin. Ayazawanyň bul paýtuny energiýasyny nireden alýar, güýjüni nireden alýar. Elbetde biziň häzirki tanýan awtomobillerimiz benzinden, salyarkadan we elektrikden, tokdan, batareýadan öz güýjüni alýan bolsa, Ayazawanyň paýtuny öz güýjüni biziň akylly çağalarymyzdan alýar. Enatalarynyň diýenini edýän, akylly köp okuyan we täze ýylda Ayazawanyň sogudyny garaşan çağalaryň ynanjyndan we akylly çağalaryň arzuwlaryndan öz güýjüni alýan bul paýtun sagatda 3000 km tiýlik bilen hereket edip bilýär. Inni bul paýtunyň iň jadaly tarapy ýygynyňky bagaji. Bul bagajda yer ýüzündäki ähli akylly çağalaryň arzuw edýän sowgatlaryny içinde saklap bilýär. Buň giňligi näçe sany akylly çağa arzuw edýän bolsa, şoňa görä giňelýär. Egerde biziň çağalarymyz enatalarynyň diýenini etmese, öz molumlarynyň diýenini etmese, özüni bir azajyk edepsiz alyp barsalar, onda Ayazawanyň jadaly paýtunyňky bagaj her gün daralýar we daralýar. Iň soňunda biziň hiç bir çağalarymyza sowgadam sygyp bilmejek derejäge gelýär. Şoň üçin hormatly çağalarymyz, biziň gelejegimiz sizler öz enatalarynyň diýenini etse, Ayazawanyň jadaly paýtunyňky bagaj ören giň bolar we sizler üçin ören kän sowgatlar bolar. Ayazawa üşänokmy? Şonça sowuk gizelerde, şonça sowuk ýerlerde hereket edýär, bizlere sowgat getirýär. Näme üçin üşänok? Onuň oturan kresler sebäpli üşänok. Bul kresler Laplandia welaýatynyňky iň garry bagyň şahasyndan ýasalan. Bul şahanyň ören uly güýji bar. Lexuslaryň we täze öndürilen awtololaryň sidenlerine bolşuýaly klimat kontrol Ayazawanyň oturgugyny gyzyrýar we Ayazawa ýyljajyk howa üfläp durýar. Şol sebäpden Ayazawa üşänok. Inni enatalary we çağalar sizlere sorag. 9 sanak demirgazyk suwuny diýdik. 9 sanak demirgazyk suwunyň iň birinji ýerdäki durýanyň ady kim? We näme wezipeler ýerine ýetirýär? Bular barada dogry jogap berene 10 san çağamyza sogadymyz bar. İlkinji dogry jogap bermäni başaran 10 sanak patpişiklemede gadardan agdalarymyza sogat. Nähil sogat? Belki köpüňiz bilýänsiňiz, belki köpüňiz bilýänälsiňiz. Men Begnazarov we Begnazarov komandasy, Begnazarov gözellik salonynyň gurujusy. 10 san çağalarymyza saçlaryny orup berjek oglan, gyjagaçlaryma tapawdy ýok. Şa oglanlaryna, şa çağalaryna meňdedip biler, ogadan proçesor ýasap, hem de gyjagaçlarymyza älen boşar renklerini geçirip biler. Ýürekleriniň isleýän proçesorlaryny edip berer. Täzeliňiz bilen goý täzella size rysgal döwlet bagyt tükenmez şaatlyk we jan saglyk getirsin. Allahan hemmämiziň öýümizde agdaberlik hökm sürsin. Hemmämize maşin sürmek nesip etsin. Ýene-de size sorak bereýin.
Şul video sizlere näkel yaradı? Videoda sizin yüreğinizde galyran täsiri barada kommentarda yazmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Begnazarov karta gaýpasy size avtomobil dünýasy barada iň gyzykly maglumatlar berýän ýeke sahypa. Biziň sahypalarymyzdan aýrylmaň. Indiki videoda görüşýänçe hoş sag bolun.